Bul mülküň biz eýesi. Bul mukaddes topragyň jan bilen nigahbany men, Bolsa katra gany men. Bul mülküň biz eýesi, Bolyp Hakyň saýasy. Bul mülküň biz eýesi, Bolyp Hakyň saýasy. Duşmanymyz görse ger. Essalamu aleýkum. Elbetde topraklary, çägeleri, daglary aşyp Garkyna geldik. Garkyn ulusballygyna. Görýärsiňiz Garkynyň bazary. Garkynyň bazarynda biz bu gün Garkyndaky watandaşlarymyzyň habaryny almana geldik. Jeňden ederler perhiz. Istiklal aldyk ele jeň edip kuwwat zor bilen. Usta Hudaýkul öz eliniň hüneri bilen Garkyn bazarynda hepdede iki gün börde eken we başga günlerem başga obalara, karýalara gitýär eken. Görüp otyrsyňyz, iň biziň dykadymyzy çeken zat her bir öýde özlerem aýtýar, öý. Seger leşgeri Firawnu şeddat zyýat bolsa. Bazar gyzgyn. Köpräk zaman Pişinden soň namazgere ýakyn has ir bar bolýar. Hassaplarymyz bar. Hiç wagt geçilmez kelle göşi bar. Biri hem Garkyna geleniňizde ötel görmersiňiz. Näme üçin diýeniňizde böri bir myhmanperwer. Hiç bir mysapyr gelip ötelde gije ýataýyn diýmez. Çünki gelen badyňyzda seňki nirden ýeri meň öýüme diýerler. Biz hem göreliň, aýlanalyň. Inşallah derýa başyna-da gitjek. Orada köp gazýan doganlarymyzdan habar aljak. Metjitlerden habar aljak, medreselere barjak, hatda toýlara barjak inşallah. Näme alyp Kelle göşüň bar, kelle göşüň bar. Kelle göş hepdede hangi gün bolýar? Hepdede baş bazara bolýar. Hepdediki bazar. Açan bu garkynda hil wagtdan bäri bar dälmi? Ha, boýu bar. Aç aç. Boýu bolan zatlaryň birisi hem kelle göş bizler hem muň tarifini köp eşitdik. Hile köp eşitdik. Bu ölçelip satylýar, nädip satylýar? Ölçelip satylýar. Kilo ança? 200 lira. Ha. Özüňiz aýtýaňyz. Bir aslynda bir garaň kelle göş hem hemme zat bar içinde. Hawa. Türkmen geçmez çaýyndan hem, kelle göşünden hem, myhmanperwerliginden hem. Allah bereket bersin. Haýran men tabi adam habisi boldum haýran men boldum haýran şükür. Ulus barlygynyň şul obanyň ady nämesi? Ak Metjit. Ak Metjit obasynyň sygyrlarynyň durýan ýeri. Böyle bu obanyň halky sygyrlaryny berýär. Gündizine elbetde bu ýerde bakyjy tarapyndan, şol Sadykman tarapdan bakylyp, pes agşam şu ýerde galýar. Ýene hem ertir bilen akitýärmi? Kim bar? Pady bakýan kim bar? Gel gel. Gülüstan tamam sathyň. Aýda bir ýüzlük berýär. Aýda bir ýüzlük her pada başyna, öjek başynamy? Hawa, hawa, ýok. Her başda bir bir her pada. Ha, ha. Ha, kiçi köjeklerine Halk, halk muny haçan alyp gitýär sizden? Gerek öýüne äkiden ýokmy? Ýani hança aý saklaýarsyňyz orada? 6 aý. Gije gündüz. Hawa, gije gündüz. Halk bu gerek bile alyp gidip satýandyr da, näýä satýandyr, Hawa, ýa ýa öjegine gitýändir. Hança pada baş orada? Pada haryp 400 aşarak bar. Pada diýersiňiz. Hawa. Asyl türkmeni sygyr. Hawa, sygyr. Geliň tek göreliň hany geliň. Wahşy heýwanlardan nädip gorýar? Haýwanlardan agşamda ýatýarys mana börde bir nefer ýatýar, börde bir nefer, mana börde bir nefer agşamda ýatýar. Üç neferden gorkmaly bar. Dört nefer ýatýar. Dört nefer gorkmaly. Dört nefer. Ha bolmasa börde her rakam heýwan bardyr. Hawa bar, ha doňuz bar, şagal diýip. Goýduklary. Soň yzyna düşüp bakan pillap da üç tane at görensiňiz at bar. Gördüm ha. Üç tane çopany ýa şu Padykman tarapdan bakylýar. Garkynyň bir kiçijik obasynyň sygyrlary şörde. Ýani bu hem halkyň bir ýaşaýşy, halkyň heýwan bilen iç-içe haýatyny sürdürmesi. Türkmeniň bilýärsiňiz kultury bolmasa, heýwançylygy bolmasa, halsy bolmasa ýaşamagy hem bolmaz. Bugün muny hem gözden gördük. Başga da şeýle bölgelerde başga Hawa bar. Allah bereketini bersin inşallah. Boldy. Sag boluň, sag boluň. Sag boluň. Jeňden ederler perhiz. Jeňden Ýene de Garkynyň derýasyna, Amy derýa tarapa barýardyk. Kökden gelýän doganlarymyz bar. Bular bilen hem. bilen bir gepleşik geçirelim. Salam aleyküm agam. Ýagşymy daýym. Nirden gelýärsiňiz? Jeňňelden gelýäris. Ha, jeňňelden gelýär. Gel, gel, gel. Ilde adam känmi? Ha, kän adam. Garkyndaky doganlarymyzyň biri hem gelerleri önce sygyrlary görüp gaýtdyk, şäherini gördük. Bu gün hem kökden biraz aýt etýärler. Ýagny bu ýerde hiç bir bikar adam görmersiňiz. Onuň üçin Garkynyň topraklary bereketli. Onuň üçin Garkynyň topragynda huzur bar. Çekerler dat Watan pasybany men Elimden çekerler dat Watan pasybany men Watan pasybany Şumar edip orar men Gelse işgalger ejiri Isabat edip diri Demokrasi Şama deňiç aňyrdan adam geçýär bu taraba. Ertirem süri-süri gitýärler. Allah bereket bersin we halkymyza-da güýç bersin. Bul mukaddes topragyň Çibilek balyk çagamyz bilen biz söwda edeli diýäs. Hem bulara bereket bersin. Alça kilo näçe satyldy? Has 500. Hança kilo çykar? Ne bardyr munda? Bar, 450. Bar boldy diý. Bar boldy diý. Bar boldy diý. Boldy. Ha? Bize geldik hadi. Onda bar 480 bar ey boldy. Boldy. Boldy mı? Boldy 480. Çykmady halkyň sesi Zeri paýty namusy Gelenti demokrasy Tabi adam habisi Boldum haýrany men Tabi adam habisi Boldum haýrany men Boldum haýran Şükür futuhat geldi nusratyn berip Rabbim täk Ilim işgaldan dur päk Jandan purbaha bul hak Watan Şibillek Garkynyň myhmanperwer ýigitleriň ýanynda geldik. Bizleri Amyderýanyň başynda myhman etdiler. Şol asyllygy bilen geliň birlikde balygy pişireli-de, Amyderýaň lakga balygyny pişireli, birlikde Amyderýaň gyrasynda iýeli diýdi. Bizem geldik. Örde dostlarymyz oturjak. Lakga balyk Lakga balyk diýdigimizde gyltyk ýok dämi? Ýani şu gyltyk diýen Seý seý. Gazanymyzam teýýar, ýag içine giripdir. Özlerimiz birlikde pişirjek. Afganistan Bul mukaddes topragyň jan bilen nigahbany men Bolsa katra Salamaleýkim. Äý hoş bolduk, hoş bolduk. Sag boluň. Oturyň hany. Damla daýy, bir kagyz gürrüň etsek, ondan soň başga işlerimizem bolar. Şu billek opýamy, pun ýokmy? Şu gyra köp opýasy diýýär bir pille. Indi şükür fazly Huda bul piller şu jeňňeli bir goramal taýyn edip millet tarapdan gije gündiz şu jeňňeliň saklamak üçin talaş ediyor. Şu jeňňeliň paýdasyndan derýa çukur gurman goýdular. Öňküden biraz ýagşy dälmi? Ýagşy boldy. Damla sen aýdyşyna görä Garkynyň köpräk hasar berýän tarabam şu Amyderýa alýardy Garkynyň obalaryny, hatda Garkynyň iň ýagşy-ýagşy ýerlerini. Köp öýler ýykyldy, tahryp bolupdyr. Şibilek görýärsiňiz, arka tarapda jeňňel bar. Şu jeňňeli gorutýar eken halklar bu ýerde nobat tutup we ýa bu ýerde özüniň gorukmaly bar. Jeňňel diýenimizde zaten şu şul jeňňeliň oty, onuň damarlary Garkynyň derýasyny, Amy derýanyň almasyna sebäp bolýar eken. Heýle hoş bolduk myhmandarlygyňyzdan we gije-gündiz damyla saýyp bizleriň ýanymyzda we bu gün hem parhly bir manzarada, parhly bir ýerde bizlere Amy derýaň balygyny bermek istedi. Biz hem timimiz bilen bu ýerde inşallah başga dostlarymyza-da, uzakdakilere-de haýyş etýäs, gelsinler, Garkyny ýakyndan görsünler, Garkynyň myhmanperwerligini, Garkynyň mehrini, Garkynyň şäherini, her zat tebigy şekilinde, türkmeniň ol asyl şekilde ýaşatýarlar. Bu gün Biziň böre ýazylanymyzam haly. Elde çykylan şu gyzyl halylardan. Sag boluň, heýle hoş bolduk. Inşallah birazdan balyklaryňyzy iýjek. Ha, muny bildirem gapyň. Sag boluň, salam aleýkum. Balyklaram yssy-yssylygyna çykyp otyr. Lakga balyk. Watan pasybany men. Elimden çekerler dat Watan pasybany men Watan pasybany Şumar edip orar men Gelse işgalger ejiri Isabat edip diri Demokrasi sefiri Can tende bolsam diri Orar düşmany men Can tende bolsam diri Orar düşmany men Orar Mustaly Garkynyň kökden gelýän doganlarymyz bar. Olar bilen hem biraz söhbet geçirjek. Elleriniň güýji bilen Amyderýaň aňyr tarapyna ötüp, zähmet edip gelýärler. Mülküň biz eýesi bolup hakyň saýasy bolup. Bizler Garkyna gelme hedemimiziň birisi hem şul kök bagşda. Müňlerçe ýigit, çagalarymyz, ketdelerimiz ýaşy ýetdiden ýetmişe gidip kök getirýärler. Bu jagaz çagalaryň mekdebe gitmesi lazym. Mekdebe medresä gitmesi. Jeňden ederler perhiz, jeňden ederler perhiz. Näçe ýyl tahty işgalty çykmady halkyň sesi, Zeri paýty namusy, gelenti demokrasy, Tabi adam habisi, boldum haýrany men, Tabi adam habisi, boldum haýrany men, boldum haýran. Şükür futuhat geldi nusratyn berip Rabbim tak. Halkyn manewiyatdan hem doly bilýär. Bir ýeriň garyplygyny onuň ulamasy bolmasa bilip bilersiňiz. Bir ýeriň garyplygyny onuň kulturyna sahyp çykmasa bilip bilersiňiz. Bir ýeriň garyplygyny myhmanperwer bolmasa bilip bilersiňiz. Sizler türkmeniň aslynda mirasysyňyz. Her bir ülkäniň aýnasy onuň kulturydyr. Ýagny onuň ferhengidir. Ta ki şo kultura şo ferhenge ige çykmasa, murur taryhda özümizden özümiz ýok bolup gideris. We ony bizler gelip arkynda görýäris. Deň Afganistan Bul mukaddes topragyň jan bilen nigahbany men Bolsa katra gany men Bul mülküň biz eýesi Bolyp hakyň saýasy Bul mülküň biz eýesi Bolyp hakyň saýasy Duşmanymyz görse gör howf eder edip zilzile Deň bolmazlar biz bile Goýarlar paby göriz Jeňden ederler perhiz.